media berk gödökçülük edýän Türkmenistan telewideniyede pornografik, şeýle-de ýaramaz endikleri höwetlendirýän maglumatlary efiri bermegi gadagan edýän kanuny kabul etdi. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedow ýurdun dünýädäki awraýynyň artmagyna ýardym etjekdi aýdylýan bu baradaky dokumenti geçen hepdäniň aýagyna, ýagny 13-nji ýanwarda gol çekdi. Televideniýe we radio gepleşikler hakyndaky täze kanuny laýyklykda ýurdun teleradio ýaýlymlarynyň hepdelik meşhurlygynyň adynyň 50 göterümini ýurdun teleradio önümleriniň toplumlary, teleradio gepleşikleri we türkmen awtorlarynyň ýa-da ýerine ýetirjileriň saz eserleri düzmeli bolar. Şeýle-de dokumentde pornografik we ýörüýte jynsy erotik häsiýetli teleradio önümleriniň toplumlarynyň ýaýlyma çykmagy, şeýle hem kino we video önümleriniň görkezilmegi, rehimsizlik we zorluk ynanyşlarynyň wagt edilmegi gadagan edilýär. Imma kanunyny efiri berilmegi gadagan edilýän ýaramaz endikleri höwetlendirýän maglumatlar aýdyňlaşdyrylmaýar. Şeýle-de pornografik we jynsy erotik maglumatlaryň nähili seljeriljekdigi takyklaşdyrylmaýar. Yer gelenini bellesek, iş yüzünü Türkmen häkimetleri ýurdun telewideniyasynda görkezilýän daşary ýurt kinofilmlerindäki jynsy sahnalary redaktirlemek, kesmek tejribesini has öňräkden bäri ulanıp gelýärler. Kanuny ýurdun döwlet teleradio programmalarynyň esasy wezipelerini biri Türkmenistanyň halkara aragatnaşygynyň puwtolanmagyna, dünýäde onuň awraýynyň artmagyna ýardym etmek diýilip kesgitlenilipdir. Bu aralykda Türkmenistan media erkinligine gödökçülük edýän halkara gurumalaryň hasabatlaryny ýyldan-ýyla iň ýaramaz orunlarda ýerleşdirilip gelinýär. Serkesiz repertuarlar gurumasy bolsa, Prezident Gurbanguly Berdimuhammedow internetiň ganym duşmany diýip atlandyrdy. Türkmenistanyň metbuat hakyndaky kanunyny senzuranyň gadagan edilýändigine garamazdan Türkmen prezidenti hökümet mejlisinde jurnalistleriň we çeper dörejilik wekilleriniň wezipeleriniň ýurtda gazanlandygy aýdylýan üstünlükleri giň beýan etmekden ibaretdigini gaýta-gaýta ýatlydyk gelýär. Döwlet mediasynda görkezilýän tas ähli reportajlarda diýenýäli Berdimuhammedow tawarlandyrylyp oňa alkyşlar aýdylýar. Şeýle-de metbuat nişirleriniň ýolbaşçylary kanun esasyny öz esaslandyrjylary tarapyndan wezipe bellenilip aýrylmaly ýa saýlanmaly diýilse-de, prezident tarapyndan işe bellenýär we aýrylýar. Emma muňa garamazdan türkmen lideri döwlet eýetçiligindäki metbuatyň ýolbaşçylarynyň, ýagny öz belleýän kadrlarynyň işinden hemişe nägili bolýar. Bundan başga, häkimiýet daşary ýurt habar serişdeleri bilen hyzmatdaşlyk saklaýanlary, grajdan aktivistlerini we öz pikirini aýtmagy, gaýrat tapýanlary ýygyrlamagyny, olary basyş etmegini dowam etdirýär. Resmiler ilatyň alternativ habarlary almak üçin ulanýan hemra antennalaryny aýyrmak boýunça hem kampaniýalary başlatdy. Ýurtda Facebook, Twitter, Kontakte ýaly sosial ulgamlaryň we garaşsyz maglumatlary çap edýän şol sanyny Azatlyk radiosynyň websaytlary hem petikli bolmagyny galýar. Şol bir wagtda türkmen resmileri Türkmenistanyň informasiýon internet saytlarynyň petiklenmegi baradaky maglumatlary ret edip, diňe pornografiýa maksatly diýip häsiýetlendirilýän saytlary girişleriň ýapylandygyny öňe sürýärler.